Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun garaşdyrys. Bir tarap watanymyzyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni dawraly bellenip geçildi. Şanly seni münasibetli hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny konstitusiýa binasyny we yurdumyzyň baş baýdagyny gül goýmak dawarasy boldy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyň gün ortasynda gojaman köpet dağyň eteginde gözel künjeklerin birine yerleşen konstitusiýa binasyna geldi. Bugün garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan şanly senleriniň birini Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününi giýinden we dawraly belleýär. Bir şanly senler Türkmen halkynyň miýlemez jebisligini, onuň parahatçylygyň, insanperwerligiň we dürejiligiň bilent maksatlaryna üýtgegsiz ıgrarlydygyny beýan edýär. Şanly senem nasibetli bir ýerde yurdumyzyň döwlet senatiýaňlaryny, yurdumyzyň baş kanuny, Türkmen jemgyýetiniň ösüşiniň esasy uğurlaryny kesgitlemek bilen çäklenmän, ýa-da olary hasy puktalandyrdy. Döwletimiziň miýlemez hukuk bunyady bolmak bilen ol halkymyzyň agzybirlik, demokratiýa, watançylyk we adalatlylyk hakynda köp asarlyk arzuwlaryny çeklendirýär. Hormatly prezidentimiz şanly senem nasibetli konstitusiýa binasyna ajaýyp gül çemenini goýdy. Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watan diýilip yglan edilen ýylda, hemde watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyna we Aşgabatyň 140 ýyllygyna beslenen ýylda umumilli bayramçylyklar aýratyn gerim bilen tapawutlanýar. Türkmen halky milli lideriniň paratatly ýol başlygyna Akbal Ahmet başlangyçlary durumşa geçirýär. Häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge täzeçilik bilen çemeleşýär. Esasy kanun, döwlet guruluşynyň milli we dünýä tejribesini, diýip desturlaryny we umumy adamzat kymmatlyklaryny özüne jemlemek bilen döwrüň talaplaryny hemde umumy kabul edilen halkara hukugynyň kadalaryny nazara almak bilen kämilleşdirýän çeýe hukuk guraly bolup durýar. Şonlukda 28 martda Türkmenistanyň konstitusiýasyna hemde Taýlaw kodeksine laýyklykda şeýlegem halk maslahatynyň karary bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň ilkinji taýlawlary geçirildi. Bir möhüm jemgyýetçilik siýasatçylary Türkmen döwletiniň demokratik, hukuk we dünýäwi esaslaryny, hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda üstünlikli durumşa geçirilýän halk häkimiýetlik görelgelerini hassa puktalandyrmak işine şanly waka urly. Hormatly prezidentimiziň bayramçylyk münasibetli halkymyza iýeren gutlugyny belleşýärli. Ýurdumyzda konstitusiýon özgertmeleriň durumşa geçirilmegi, garaşsyz watanymyzyň mundan meýlekde gülläp esmegine we halkymyzyň awadançylygynyň gazanylmagyna görükdirilenler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palatary ulgamynyň döredilmegi bilen garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň durmuşyna täze tapgyr başlandy. Görnüşýärli konstitusiýa binasy Türkmen halkynyň garaşsyz watanymyza häzirki döwürde gazanylýan üstünlikleri bu ýysanjyna hassa artdyryp, ata babalarymyzyň parahat topragyny erkin ýaşamak hemde zähmet çekmek bagtyna bolan duýgularyny alamatlandyrýan ajaýyp güllerden nolly. Soňra hormatly prezidentimiz we bayramçylyk dawralaryna gatnaşylar Ak şäherimiz Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine ýerleşen bayramçylyk libasyna beslenen baş baýdak meýdançasyna geldiler. Bayramçylyk münasibetli bir ýerde döwlet senamyzy ýanglany. Guinnessiň bütün dünýä rekordlar kitabyna orun alan Mirjen şäherimiz Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine köpet dağyň etegine oturdulan ýaşyl tuğumyz şäheriň islenlik künjeginden buýsançy görünýär. Hormatly prezidentimiz dawraly ýagdaýda parahat asmanyna buýsançy patyrdaýan döwlet baýdagymyza gül çemenini goýdy. Ýaşyl baýdagymyz azuda asmanyna ýaz şemalyny patyrdap, döwürleriň we nesilleriň üzünüksiz ara baglanşygyny, Türkmeniň baý taryhyny we medeniýetini, şöhratly geçmişini, ajaýyp şu güni hemde rewşen geljegi okgundylygyny alamatlandyrýar. Halkymyz tarapyndan uly ähmiýet berilýän bir bayram Türkmenistanlaryň garaşsyz watanyna bolan çuňur watansyjylyk duýgularyny, häzirki döwrüň zähmet ýeňişlerini we üstünliklerini artdyrýan, halkymyzyň parahat durmuşda bagty ýaşaýyş ugruna çekýän öňüzlükli zähmetlerini aýan edýär. Ýurdumyzda ýaýlanlandyrylan giňmeçerli özgertmeleriň netijeleri her ýerde duýulýar. Türkmen topragy özgerip, gülläp esýän bagy bostanlyga bürünýär. Şäherleriň we owalaryň keşfi düýpli özgerýär. Watanymyzyň ykdysady kuwaty puktalanýar. Halkymyzyň awadançylyk derejesi ýokarlanýar. Durmuşyň we dürejiligiň dawarlanýanyny alamatlandyrýan öňüşgün bolan
yaşıl baydağımızın aslında jevsleşen halkımız, agdy birlikli we dörejlikli zähmet çekýär we geljege anamly garaýar. Bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ähmiýetli döwlet nişanlary bolmak bilen esasy kanun we ýaşyl baýdygymyz watanymyzyň garaşsyzlyk hemde bitaraplyk ýörelgelerini we agdy bir türkmen halkynyň paragatçylyk, dörejlik, ansanperwerlik we hoşniýetlik gatnaşyklaryna bolan üýtgesiz yrarlygyny özüne jemleýär. Beýik maksatlar Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýygyderli durumça geçirgen we ählimumy gollawyna halkara birleşiginiň ikrarnamasyna ýe bolan oňun içeri we daşary siýasatynyň esasyny durýar. Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagynyň günü münasibetli ýurdumyzyň ähli ýerlerine bayramçyk çäreleri geçirilip, olara gatnaşyklaryň ruh belentligi, Türkmenistanlaryň arkada prezidentine bide wady bilen öňe barýan garaşsyz bitarap watanymyza bolan bu ýysanjynyň beýanyny urly. Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň hemde Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Döwlet başçylygymyz dostlukly ýurdun ýolbaşçyny dogulun güni bilen tüýsürek toňutlady hemde şu ýakymly portotdan peýdalanyp oňa berkjan saglyk, awadançylyk hemde ýokary döwlet wezipesinde täze üstünlükler ardy etdi. Belleşýär prezident Kasym-Jomart Tokaýewiň ýolbaşçylygyny bugun Gazagystan Respublikasy ötüşiň rewanşlygyň ýoly bilen ynamly öňe barýar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow iki ýurdun köp uğurly hyzmatdaşlygyna gadalynan derejä ýokary baha bermek bilen Gazagystanyň maşgynyň däwe urulan dogonlyk hemde hoşniýetli goňşuluk ýölgeleri esasyna urulýan türkmen gadak gatnaşyklarynyň ötüşine uly goşundyny aýratyn belledi. Biz öz nowatymyzda Gazagistan bilen özara gatnaşyklar giňetmegi iki tarap bilen hemde köp tarap bilen görnüşlerde ähli uğurlar boýunça deň hukukly ygtybarly gatnaşyklar ilerletmäge hemme tarap bilen ýardym etme uradyny ýasyp milli liderimiz nykdy. Telefon söhbetleşigiň marşyna taraplar häzirki wagtda ýurtlarymyzyň ähli uğurlarda şol sany syýasy, sewda, iqtisad hemde insanperwer ulgamlarda üstünlükli hyzmatdaşlyk edýändigini kanagatlanma bilen bellediler. Munyň özi bir tarapdan nisen gowandyrýar, beýlik tarapdan bolsa täze üstünlüklere giň ýol açýar. Türkmenistanyň hemde Gazagystan Respublikasynyň başçylary döwletara gatnaşyklaryna täze güýç hemde many mazmun taýdan özara gyzyklanmalar tasdiklamak bilen bilelikdäki tagalalar netijesinde dogonlyk gatnaşyklaryň hemde strategik hyzmatdaşlygyň geljekde de iki ýurdun halklarynyň bäkbidine saglyşykly ösdüriljekdigini we berkidiljekdigini ynam bildirdiler. Telefon söhbetleşigiň ahyrynda milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedow prezident Kasym-Jomart Tokaýewy ýene bir gedek dogulun güni bilen gutlap, oňa tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk hemde jogapkärli döwlet işini, täze üstünlükleri, Gazagystanyň dogonlyk halkyna bolsa paragatçylyk, awadançylyk we rewanşlyk ardy etdi. Ýene bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namasy bilen tanış edýäs. Türkmenistan bilen Iran Islam Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösürmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen-Iran toparynyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklandy. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Onun alkedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Mälikulewич. Öz adymdan hemde Azerbaýjanyň halkynyň adyndan sizi bu Türkmenistanyň halkyny islamyň ahlak gymmatlyklaryny, onuň arasalygyny, kämilligini we insanperwerligini özüne jemleýän mukaddes Orada bayram münasibetli tüýsürekden utlaýan. Bu nurany bayramçylykda size berkjan saglyk, bagtyarlyk, işleriňizde üstünlükleri, dogonlyk Türkmenistany bolsa paragatçylyk we gülläp ösüş ardy edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu otda şeýle diýilýär. Onuň alkedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alkedaratiňizde mukaddes Orada bayram münasibetli iň gowy arzuwlaryny beýan edýän. Muhammed VI Marokkanyň paşasy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemde edil watanymyzyň mukaddes garaşdygynyň 30 ýyllygy münasibetli bir-birini utgoşýan dawarlar ajaýyp bayramçylyklarymyzyň milli öwüşgünini artdyrýar. Bu öwüşgünleriň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet paýdagynyň gününe gabat gelmegi halkymyzyň gadymdan gelýän watan söýjülük we insanperwerlik täpleriniň häzirki döwürde barha rewanşlanýanyny dawarlanýar.
Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeýine geçirilen Ýürek Mähri singen synaw adly maslahatyň şanly senelerine gotgoşmagam munyň aýdyň suwtnamasydyr. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň, Medeniyet Ministrliginiň hemde Wenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramagyna geçirilen dabara, ýurdumyň hökümet agdalary, jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerini habarleşdirýärläriniň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor muallimleri, alimleri, ýazyjy şahylar, medeniyet wagtyny diýişgärleri, keşdeçi, kurteçi zinanlar hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Bugünkü dawaranyň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe gabat gelmegi halkymyzyň durmuşynyň oň milli mirasy bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny aýdyn görkezmek bilen birlikde watanymyzyň döwletlilik binýadyny özüne jemleýändigini suwd edýär. Şeýle-de şu ýyly paýtatymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemem şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýlary dawaraly bellenip geçiler. Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeýine gurulan bu dawara ören tesirli boldy. Hormatly prezidentimizin käbesiniň 10 barmagynyň hünäri bolup, sünnäläp bejeren kurtösiniň Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeýine gowşurulmagy münasibetli dawara özgüşli milliligimizi beýan edýän kompozisiýa bilen başlandy. Tarihten belli bolşýaly türkmen gelin gyzlarymyz, enelerimiz mukaddeslikleri baýdaga deňelipdir. Olun keşde çekmek sunugutum gadim el hünärleriniň biridir. El çeper, dil şeker ene mamalarymyz milli libaslarymyzy bezeme üçin dürlü nagşlary döredipdirler. 1971-nji ýylda Oglawat Eje tarapyndan keşdelenen bu kurtu gyýyk, ok gözi, iç ýanagyz, taz goýruk ýaly nagşlar bilen bezelipdir. Aragerwesi alagy düýüň bilen örülip merkezine çatylypdyr. Ýakasynyň sağ tarapynda 1971 ýyl diýen iňe bilen ýerine ýetirilen ýazgy köjeme usulyny tikilipdir. Oglawat Eje bu kurtany ýarym asyr mundan ozul balyz üçin ýetläp tikipdir. Hemem kurtany 20 güniň içinde taýýarlapdyr. Mundan başga da Oglawat Eje'niň öz eli bilen ören jorabam muzeýe tapşyryldy. Bu jorab usatlyk bilen örülipdir. Oňa da öz döwrüniň mahsus nagşlar salynıpdyr. Şeýle eli işlerini Oglawat Eje'niň ýerine ýetirmegi oň işaňerliginden, zähmet söýürliginden habar berýär. Çykyşlarda häzirki wakanyň aýratyny möhüm ähmiýeti bellenildi. Çünkü onu gelin gyzlarymyzyň gadymdan gelýän milli ýol ýörelgilerimize laýyklykda baýlaşdyrýan dep desurlaryň häzirki döwürde münasip dowam etdirilýän ýüze çykýar. Garaşsyzlyk döwrümizde bolsa, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna medeni mirasymyzyň hasam ösdürmegine aýratyn orun berilýär. Oglawat Eje'niň işläp bejeren kurtösiniň muzeý gymmatlyklarynyň hataryny gowşurmagam türkmenligiň täze taryhy eýamyna ruhy taýdan hasam belende götürmek üçin ygtybarly binýat bolup durýan beýik medeni mirasymyzy çuňur öwrenmegiň, gorap saklamagyň hemem giňden wagt etmegiň zerur dogwaradaky asylly maksatlary özüne jemleýär. Şeýle-de çykyş edenler Oglawat Eje'niň bejeren bu kurtösiniň üstünden ýarym asyr geçse-de, onuň özüniň asyl nusxasyny saklap galanlygyny belläp, reňkleriniň ýitiligini, nagşlarynyň nepisligini, özüniň ajaýyplygyny ýitirmänligi bilen biziň günlerimizde çelni saklanyp galmagynyň bu kurta Oglawat Eje'niň ýürek mehrini siňdirendigini, ähli türkmen gelin gyzlaryna nusxa alarlykdygyny aýratyn nyktadylar. Şeýle bir döwürmi, döwranmy, esreti eýammy, muň esreti, muň lezzeti, biziň sözümizdenem, söhbetimizdenem. Doğrusunu aýtsaň şygyrmadan belentde var ýa-da. Hormatly prezidentimiň gahrman arkadaşymyň her bir alyp barýan işlerini beýana getirmeli. Emma ol mümkin näl. Döwrüň ösüşi üýtgeşikni söz bilen beýan edip bolmaýar. Ertekvi hormatly prezidentimiň gahrman arkadaşymyň döwrün döwranyny ýürek goýup söýýär. Şon ýaly Oglawat Eje'de hormat goýan. O biziň käbämiz. Ol owdy ýylyň käbäsi. Oglawat Eje'ň elinden çykan nepis keşde pürtüp ol taryhy alar. Keşdäni gördük göl gudratda. Enelere umuman biziň gelin gyzlanmada gahrman arkadaşymyzyň hormat goýmagy iňen belentdedir.
ol nemeden gaýdýar. Uglawa diyeceğin öz terbiyetinden, öz eheňinden, öz ýolundan, öz görüllesinden, yörülgesinden gaýdýar. Gahrman arkadağımydy. Dünya veren Uglawa diyeceğinin Türkmenin ähli gelin gaýdylaryna görüllüdigi. Yörülgüdigi. Mektepdi aýdyn. Onu aýdym edip aýdyandyr, aýdarsam. Yara oçogyny ömürlük örüklenmegiň, wepalygyň, mulayimligiň, jan tennigiň belent nutwasyny görkezýänligi ählimide misal saglygyňdyr, dillerimiziň dilegi. Bolmoldur eden işlen ileri. Yaşadyansyň bu watany illeri. Gahrman arkadağım. Yedi vendim nişanıdır gowluklan. Barlygydyr dünyam kän şowluklan. Hem artmagy agtyklaryň şowluklan. Gahrman arkadağım. Gahrman arkadağımyň ömrüde belentlasy aman bolsun. Hormatly arkadağımız, maşgala näçe berk bolsa, jemgyýet şonça sagdynmalar, baý bolar dip bellek geçýär. Ine bugun bolsa, bide nusgalyk ýurdumyzyň käbesi, Uglawa diýje ul mektep bolup durýar. Şol maşgalanyň berkden berk dünýadan gurmakda, bide Türkmen halkyna dünýä görüm görelli berýän arkadağımız üçin biziň milli baýlyklarymyzy, milli gymmatlyklarymy ýitirmän, şuňlarymyzy ýetirip geljek nesillerimize nusgalyk bolýanlygy üçin taqdim etýär. Seniň eliň, meniň dilim hünäri nusgalyk gartyn ileri diýilýän ine şuň aýdyň hakykatyn görüp otyr. Geljek nesillerimize nusgalyk, ödem nusgalyk, maşgalasy nusgalyk, dünýä nusgalyk Uglawa diýjemiziň 20 ýyl içinde keşdelep çeken kurtösi ine biziň her birimiziň aňymyzda şeýle buýsanç duýuratdy. Tebäbi bu kurtäň naşlarynyň aňyrtyna Uglawa diýjäniň maşgaly dünýäden berkden berk gurmakda ihlas ýatyr. Çağı terbiýesi watanyna bolan şuňur söýgüsi ýatyr. Geljek nesilleriň dowamatynyň dowam bolmagynyň arzuwy ýatyr. Denanlar her bir maşgalanyň ýüzüniň tuğu hasaplanýar. Uglawa diýjämiziň asly ýörelgesi geljek nesillerimize nusga bolsun. Beýik arkadağımyzyň bide şular ýaldyryp berýän mümkinçilikler üçin jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Uglawa käbe diýmeklik, ol dünýä diýmeklik, ol türkmen diýmeklik, ol watan diýmeklik. Bizi şu döwre ses goşdurýanam. Şu beýik insany dünýä beren ene, şol enäniň perdendi. Edi arkadağım maňa durmuşumyň, süngodumyň, döwrümyň, döwranmyň, ýaşaýşymyň ustad halipasy, halipam. 50 ýyl üstünden geçdi nähili nepis. Siýimden çekilen ilýäde türkmençilikde siýimden çekilen. Anhaştaýda siýimden çekilen nagş görüp otyrsa, keşde görüp otyrsa. Ol biziň mektebimiz, biziň ustadymyz, biziň mehribanymyzyň bize beren, dünýä beren, geljek dowamaty beren uly bir baýlygy şu. Gahrmany dünýä bermek üçin ene gahrman bolmaly. Şonuň üçin gahrman enemiziň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başı dik bolsun. Allah'ım şuna uzak ömürler versin. Arkadağım güýç altyn. Bizem şondan kuwat alaly, ilham alaly. Mehriban käbämiz ýene bir gedek ol türkmeniň gahrmany näl, dünýäň gahrmanydyr. Men mehriban käbämiziň öňünde baş ýegýän türkmeniň käbesi. Kış günleri bahar bolur, balam diýse yeneler.
Yine yali geçilsinler, yine gelecek seneler. Yine yali geçilsinler, yine gelecek seneler. Ay, hiçbir zadi denep bulmur, yediğine, derine, yüreğine. Şonun üçün vatanımı deneyen yine derine, deneyen yine yüreğine. Arkadağımın ömrü uzak bolsun, canı sağ bolsun, başı dik bolsun, yurdavadan bolsun. Bellenşi alay oglavat ece bizin ählimizi hususan yaş geni gıylarımızı nusxoluk zinanlar. Onu Türkmen zinanına mahsus salihatlyk, xanagatlyk, döwletlik, belend adamkärçilik, maşgala ojuny wupallyk, usa çeperelilik ýaly aýratynlyklar jemlenenler. Bu aýratynlyklary alim arkadağymyz ene taqdim, mukaddeslige taqdim atly eserine de giňden beýan edýär diýip çykyşlarda belenilýär. Dawarada ýurdumyzyň medeniýet sunat usatlarynyň aýdym saýly çykyşlary ýaýwanlandy. Görnükli estrada aýdymçylary, bagşylar, belli aýdymsa tans dörejlik toporlary bugünkü ajaýyp waka münasibetli joşgulu çykyşlaryny tomoşaçylary ýetirdiler. Dawranyň dowamyny talşýaly tekin tekip keşde gaýamak aňsat işdel, ol eňe bilen goýy gazan ýaly diýilýär. Emma muňa garamazdan oglawat eje bu kurtäni şeýle iňçilik bilen şol döwre mahsus görnüşde bejeripdir. Bular barada hormatly prezidentimiz ene taqdim mukaddeslige taqdim atly ajaýyp kitabyny käwämiň gyýlary bilen bile oturup keşde gaýaýanygy jorap öýrýänigem edil jany surat eseri ýaly diýip nykdamagy mukaddes maşgaly ojugyny gadymdan gelýän milli mirasymyza degişli ýürelgelerimiziň münasip dowam etdirilýänine aýdyn suwd edýär. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimizem milli mirasymyzyň tutuş adamzadyň durmuş tejribesi bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny hemişe belleýär. Şeýlelikde islenlik halkyň medeniýetinde öz beýany tapýan umum adamzat gymmatlyklary türkmen halkymyzyň desurlaryny da aýdyn duýulýar. Olara asyllyk, terbiýelik, mehmansuýerlik, agzyberlik we jewislik mahsusdur diýip çykyşlarda belenildi. Dawranyň dowamyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzda arkadagy prezidentimiziň ýol başlygyny amal aşyrylýan beýik işleri ene mukaddeslige wasp edýän joşgulu çykyşlara giň orun berildi. Aýdym saýlyň owazy ajaýyp waka münasibetli gurulan dawaralary utgaşyp oňa bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Dawarada çykyş edenler oglawat ejeniň bejeren kurtösüni muzeýe tapşyrmagynyň ata-babalarymyzyň gallaryň mirasyny gözüň göreji ýaly goraýan türkmenligiň dowamatllygynyň saklanyp galmagyna hem milli gymmatlyklarynyň hatarnaky ruhy genji hadinanyň geljekde de giňden wagt edilmegine ýardam berjekdigini bir agızdan bellediler. Döwlet başdyrmaz alyp barýan siýasaty ýaş nesli terbiýelemeň asly deplerini dowam edýär. Türkmenistanyň bagtyar we awadan durmuşda ýaşamak üçin şertleri döretmek şol siýasatyň iler tutulýan ugrudur. Şundan baglyqda beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan baý we sağlaşykly ösen ýaş nesli kemale getirmäge eneleň sarpalanýan jemgyýetine maşgala gymmatlyklarynyň berkarar bolmagyny ören uly öns berilýär. Dawra gatnaşylar oglawat ejeniň geljek ähmiýetli asly maksady özüne jemleýän milli ýol ýürelgelerimizi wagt etmäge gönükdirilen häzirki işiniň ýaş nesli watançylyk ruhyna we belent ruh ahlak gymmatlyklary esasyna terbiýelemekde möhüm ähmiýetini bellediler. Hem mehriban halkymyzyň en gowy köp asyrlyk deplerini aýawly saklamagy we baýlaşdyrmagy goşýan egert goşundy üçin çeksiz hoşallyk bildirdiler. Döwrümizi, dünýämizi gözelleşdirýän mehriban zenanlar. Bugünkü döwletli diýarymyzda mehriban arkadamyzyň saýasynda bagtly zenan bolup,
Oğudun yurdumuzda yaş netilleri, ene mamalarımızdan gelýän milli däp desturlarymyz bilen, milliliklerimiz bilen terbiýelemekde, mehriban arkadamyzyň kämil eserlerinden ugralyp, ajaýyp yurdumuzda mehriban arkadamyz ilmidama yaşlary millilik bilen terbiýelemek hakda bize ünde ödüp durýar. Mekteplerde we çağalar baglaryna yaşadyk çağajyklara el işlerini öwretmek, gurnok we zähmet sapaklaryny iýdigderli geçmekde. Ene mamalarymyzdan gelýän milli däp desturlarymyzy, idim gylymlarymyzy ýaş netillere geçirmek her bir tejribeli mugallimyň esasy baş maksadydyr. Hakykatdan hem ilkinji terbiýe maşgaladan başlanýar. Bugünkü gün ajaýyp yurdumuzda goşa bayrama ýene-de dinanlarymyzyň buýsanjyny bilentde tutup, tuğumyzyň bayramynyň baş konstitusiýamyzyň bayramynyň toýlanýan gününi, türkmeniň käbesi, arkadağımyzyň mehribany, uglabat ejemiziň kämil ellerinden kemal tapan, mukaddes zähmetini siňdirip, şuunlerimize saklap, nusxalyk edip getiren bu ajaýyp owadan kürtü, gelinlerimiziň, gözellerimiziň idealy yürekleriniň owazydyr. Bugünkü gün oglabat enemiz özünün yitidekininden, zähmetinden döreden şeýle ajaýyp eserini, bu ajaýyp owadan kürtü, bütün türkmen halkynyň ähli gyýyllaryna bagyt diläp durmak üçin ajaýyp muzeýimize sowgat bermegi biz denanlary hasa buýsandyrýar. Her bir öýde çağa gülküleri, ene hüdüleri ýanglanyp, bizi ilmidama ajaýyp zamanada bagdy döwürde ýaşadýan mehriban hem gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, mertebeli başynyň aman bolmaklygyny arzu edýärin. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýerimizde Ak şeherimiz Aşgabatyň 140 ýyllyk dabarasy bilen, şeýlekem bugünkü goşa bayram bilen siziň ähliňizi mehirli gutlaýar. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň mehriban käbesi, Oglabat ejeniň bejeren kürtösi, hemem ören joraby, halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän ýagşy desturlaryny, türkmen halkynyň döreden milli ýöreliglerini, aýratynym gelin gyýlarynyň edeb ekramyny, zähmet terbiýesini, ukyp başarnygyny özüne jemläp, geljek nesillerimiz üçin nusxalyk galjak baky mirasy urlar. Şöhrat dünya belli bolunur, kahramanı dünya beren enesi, arkadağı dünya beren enesi. Oglabat ejeniň ýeti zekininden dören kürtö kemem jorap muzey gymmatlyklarynyň hatarına münasip orny eýe boldy. Dawra gatnaşyjylar türkmen halkynyň şol sany gelin gyýlarymyzyň ilhamyndan, on barmanyň hünärinden kemale bilen erişlerini buýsanç bilen sinlediler. Şeýle buýsançly pursatlary ataran Oglabat ejeniň el işleriniň geljekki nesillerimiz üçin hem nusxalyk mektebi öwrüljekdigini aýratyn nykdylar. Şuun garaşdy. Hemişelik betarap diýarymyzyň şahar günjüni Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet paýdagynyň güni uly dawarlar we ruh welentlik bilen bellenip geçildi. Şahatlyk şowkuny wesenen bayramçylyk çärleri halkymyzyň bagyt kanunymyzy, milli mertebemiz bolan ýaşyl tuğumyzy bolan çeksiz buýsanjynyň aýdyň ýüze çykmasyna urildi. Türkmenistan konstitusiýasynyň mukaddes ýurt garaşdyrmamyzyň döwlet berkararlygymyzyň ajaýyp nyşany bolan Türkmenistanyň döwlet paýdagynyň döredlen gününe bagşlanan dawarlar Ahaly welaýatyna günüň ertegerinden başlandy. Welaýat merkezine bayramçylyk dawarasy ýurdumyzyň döwlet senatynyň ýerine ýetirilmegi we mukaddes ýaşyl tuğumyzyň alasmana galdyrylmagy bilen başlandy. Bayramçylyk näsibetli hormat prezidentimiziň gutlagy hemmilerde uly täsir galdyrdy. Bayramçylyk dawarasyna aýdylan gutlagy sözleri belent ruhda has buýsançly ýanglandy. Gutlaw sözlerlen şeýleler dünýäniň çar günjüne pasardaýan döwlet paýdamyza bolan ýürek buýsançlaryny şahyrany sözlerlen beýan etdiler. Ýurdumyzyň bagtyar halkyny we hormatly prezidentimizi Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan diýilip yglan edilen şu ýyly Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we mukaddes döwlet paýdamynyň güni bilen mähirli gutladylar we hemmelere rowaşlyklar uly üstünlikler arzu etdiler. Dawaranyň dowamy welaýatyň medeniýet we sunwady işgärleriniň bayramçylyk çykyşlaryna ulaşyp gitdi. Yerine ýetiren aýdym saatlarda garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan watanymyzyň, dünýäniň çar günjüne ýalkym saçan mukaddes ýaşyl baýdagymyzyň, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň wasby ýetirildi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gülüniň belen tutumlary beslenen dawaralary Balkan welaýatynda da şahatlyk şowguny egzilmez buýsanja beslendi.
Vilayet merkezi Balkanava şäherindäki baş baýdak meýdançasyny döwlet senamynyň belent owady bilen al asmana götürilen ýaşyl tohumydy bayramçylyk şäherleriniň badalgasy boldy. Dawarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň bayramçylyk münasibetli halkymyza ýiberen gutlawyndan tüýtürekden galkynandyklaryny gowunç bilen bellediler. Joşgunly çykyşlarda hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başçylygyny, güleşli ýanymyzyň dünýä ýüzünde barha artýan at, abraýy, şan şöhrat hakyny täsirli we tolgundurjy gurulmalar özüniň aýdyň beýany tapdy. Bayramçylyk dawarasynda Balkan welaýatynyň etrap şäherleriniň medeniýet we sunwat işgärleri, harby bölümleriň, çeper öwçeňleri, öýleriniň belenten ýerine ýetiren döwrap aýdym sahatlary, tan halk dörejülük çykyşlary bilen dawara gatnaşanlaryň ruhuny hassa belende götürdiler. Olaryň joşgunly çykyşlarynda ýurdumyzyň bagyt kanuny bolan konstitusiýamyz, mukaddes ýaşyl togumyz, berkarar döwletimiziň bagtýarlyk ýolunda bede wady bilen öňe barýan döwletli diýarymyzyň beýik ötüşlerde rowaçlyklarynyň, gahryman arkadamyzyň umumy adamdat bähwetli tutumly işleriniň abadan we eşetli durmuşymyzyň, türkmen tebigatymyzyň göderlikleriniň wasfy ýetirildi. Daşowud welaýatynda da Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli dawaralar ýyr säherden başlandy. Daşowud şäherindäki baş baýdak meýdançasynda döwlet senamynyň owady bilen ýaşyl togumynyň ýokary galdyrylmagy dawaralaryň başlyny başlady. Hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp goşa bayramy münasibetli ýolan gutlawynyň dawara gatnaşçylary ýetirilmegi hemmeleri aýratyn täsir galdyrdy. Bu ýerde gutlaw tölleri bilen çykyş eden adamlar, Mehriban arkadamyzyň başçylygynda gadanlayan beýik ötüşler, şany seneleriň terbiýetçilik ähmiýeti ýurdumyzyň bütün dünýäde barha artýan awraý dogrusynda buýtan bilen gurrun etdiler. Şu ýerde ýabanlandyrylan meden çykyşlar şany seneleri aýratyn joşun berdi. Sahna ustadlarynyň ýerine ýetiren çykyşlarynyň her birinde goşa mukaddeslemediň wasfy ýetirildi. Ýerine ýetirilen çykyşlarda ady äleme dolan berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwri, hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen yglan edilen Türkmenistan paragatçylygyny we anaşmaň watan ýylmydyň, gahryman arkadamynyň amala aşyran beýik işleriniň baş kanunymyzyň hemde ýaşyl baýdamyzyň wasfy belentden ýetirildi. Türkmenistan konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günne başlanan dawarlara ýer säherden Türkmenawat şäheriniň baş baýdak meýdançasyny döwlet senatynyň ýerine ýetirmegi hemem ýaşyl togumyzyň dawarly ýagdaýda al asmana galdyrylmagy bilen badalga berilip, bu ýerde halkymyzyň döwletli döwranynyň kepili bolan esasy kanunymyzyň ýurt berkararlygynyň nişany bolan döwlet baýdagymyzyň goşa bayramy, olan kämil we jewit jemgyýetimizdäki beýmeçür ähmiýeti, beýik ýeňişlemimiziň boşlukçysy ýaşyl togumyzyň mukaddesi barada edilen çykyşlar aýratyn tolgundurjy bolup, goşa bayramyň çäreleri medeniýet we sunwat işgärleriniň dawarly konserti bilen utgaşdyp, welaýatyň çar günçünden gelen sunwat ustadlarynyň gahryman arkadamyzyň halkymyza peşgeş beren eşretli zamanysy, Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýyly, türkmen halkynyň nurany dünýäsiniň kepili bolan esasy kanunymyz, beýik ýeňişlemide dünýä boşlayan ýaşyl togumyz barada aýdan şirin owazly aýdymlary dawara gatnaşylan halklaryny galkyndyryp, ruhy dünýäsini arşa götürdi. Mara welaýatyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günniň bayramçylyk dawarlary uly toý tutumly hemem ýokary ruh bilentligi besenip, goşa bayramçylyk dawarlary Mara şäheriniň baýdak meýdançasyna ýer säherden başlanyp, bu ýerde döwlet senamynyň dawarly ýerine ýetirmegini, mukaddes döwlet baýdagymyz ýokary galdyrylyp, şu göwün götürjü pursatlerde halkymyzyň bagyt kanuny hemem elimizi hemişe miýdemez agzy berligi, mäkem jewsige çagyrýan döwlet baýdagymyzyň şanda bayramçylyk münasibetli mähirli gutluq sözler aýdylyp, döwletimizi bede wady bilen ösüşlüň täze belentligini çykarýan, halkymyzy has ruwaç hem eşetli durmuşa alp berýän gahryman arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözler aýdylyp, aýdym sazlarda bagyt kanunymyz, watanymyzyň baky erkanylygy, mukaddes ýaşyl togumyz, berkarar döwletimiziň bagtýarlyk zamanysy, hormatly prezidentimiň alp berýän il halk, döwlet hemem bütün adamzat bähwetli işleri wasf edilip, döwletimiziň baş kanuny hemem döwletimiziň ýaşyl togunyň günne başlanan bayramçylyk dawarlary sonra welaýet merkezi Mara şäherindäki ruhyýet köşüniň öňündäki toý meýdançasyna giňten ýaýban. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günne başlanan dawarlar maslahatlary giň gerimde geçirildi. Bu bayramçylyk halkymyzyň asyrlaň jümmüşinden gözbaş alyp gaýdýan gadymy däpleriniň parahatçylyk dörejiligiň, dostanylygyň we insanperwerligiň dawarlarynyň ýanyny alamatlandyrýar. Demokratik hukuk döwletiň miýdemiz esaslaryny, jemgyýetiň jewsligini hemem ähli-umumy parahatçylygyň we ruwaçlygyň bähidine hyzmatdaşlyk etmek üçin ýurdumyzyň açykdygyny ýüze çykarýar. Garaşsyz
kişilik betarap Türkmenistan konstitusiýasy erkinligin türkmen halkynyň awadançylygyny güllep ösmeginiň, watanymyzyň azatlygynyň, oň ajaýyp häzir köwüniň we rowşan geljeğiniň nişany bolup, söýgüli watanymyzyň ýaşyl togy buýsunç bilen pasardaýan mehriban topragymyzda parahatçylyk we ılalaşyň kepilidir. Millilizmimiziň ösüşlere beslenen daşary siýasat ugru netijesinde Türkmenistanyň döwlet baýdagy ýordamynyň çäklerinden daşardy da ören bellidir. Ol awreli halkara gurmalaryň baýdak sütünlerini parlap, türkmen halkynyň belent insanperwer maksatlary agrarlydygyny, oň parahatçylygy, hoşniyetli goňşuçylygy kemem ählumumy awadançylygyň we rowaşlygyň bähidine netijeli gatnaşyk etmäge tarap ýygyderli ymtylmalaryny alamatlandyrýar. Biz jemgyýetimiziň we döwletimiziň iň ýokary gymmatly hökmüne ikrar edilen adamlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň gorugyny kepillendirýän esasy kanunymyzyň insanperwer ýürelgelerini esaslanyp milli gowunjymyzy öwrülen ýaşyl togumyzyň aslynda Türkmenistanyň iň täze taryhyny döredýäs. Watanymyzyň ykdysady, durmuşy medeni ösüş wagty dünýäniň ösün döwletleriniň derejesine çykmagyny, ilkinji nowatda bolsa halkymyzyň asuda, awadan, bolelyň durmuşda ýaşamagyny öpçün etmäge gönükdirilen giň gerimli maksatnamalar we özgörtmeler üstünlikle amalaşyrylýar. Milletimiziň mukaddes nişanlarynyň hormatyna geçirilen dawarlarda kuwatly ruhy mazmun jemlenni, oly belent raýatlygy we watançylygy terbiýelemekde uly ähmiýete eýdir. Bu bolsa bayramçylyk dawaralaryny öz beýany tapdy. Berkarar watanymyzyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy halkymyzyň miýzemez agdyberligini, bütewligini alamatlandyrýar. Türkmenistanyň parahatçylyk we dörejlik ýürelgesine üýtgüsiz agrarlydygyny aýdyn görkezýär. Halkymyzyň ruhy hemem demokratik tejribesini, milli bütewligi we jewisligi alamatlandyrýan ähli halk bayramy Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli gurulýan dawaralar ýokary ruhlenlige beslenni. Demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet, adaletli raýat jemgyýeti barada milli düşünjeleri özüne jemleýän konstitusiýamyz ýer ýüzüne belentden pasardaýan döwlet baýdagymyz biziň milli buýsunjymyzdyr. Ağ şeherim Aşgabat binasynyň ýanyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemem döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanyp, sunugat usatlarynyň konserdi geçirildi. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany şygary bilen geçýän şu ýylda döwlet nişanlarynyň bayramy gaýratyn ähmiýete ýa bolýar. Ýurdumyzyň medeniýet we sunugat işgärleri parahatçylyk we dostluk ýürelgelerini işçän wagt edijiler hökmünde garaşsyz watanymyzyň üstünliklerini hemem ýeten bilen sepetlerini watypyny ýetirýärler. Häzirki wagtda medeni diplomatiýa döwletary hyzmat gerimini giňeldiýän halkara gatnaşyklarynyň puğtulandyrylmagyny möhüm urny ýelege. Sunugat usatlarynyň bayramçylyk konsertiniň Ağ şäherim Aşgabat binasynyň ýanyna geçirilýäni aýratyn bellerliklidir. 140 ýyllygyny belleýän diýarymyzyň baş şäheriniň bu ýekunjygy ajaýyp keşwe eýedir. Akşamyny köpüş günleri bilen bu bina hasam ajaýyp keşwe girýär. Ağ şäherim Aşgabat binasynyň töweregini gurşap alýan gulzarlyklar hemem suw çuwdurumlary bu ýerde ýaýwanlandyrylan bayramçylyk dawarasyna aýratyn bedek berýär. Artistler öz çykyşlaryny ata watanymyza bolan buýsunç doýgusyny hormatly prezidentimize ähli halk söýgüni we çäksiz hoşallygy beýan etdiler. Bayramçylyk konsertde meşhur aýdymçylaryň hemem sazynylaryň tans we folklor toparlarynyň ýaş ýerine ýetirjilen ajaýyp çykyşlary bilen dowam etdi. Açyk asmanyň aslynda türkmen halk aýdym sazlary, estrada aýdymlary ýanglandy, hemem ajaýyp tanslary ýerine ýetirildi. Zekinli aýdymçylar öz çykyşlaryny ediz ülkemizin tebigat gözelliklerini, türkmen halkynyň baý we özboşly depdi sorlaryny, berkarar watanymyzyň bugünkü ýeten sepetlerini wasp etdiler. Ajaýyp paýtatymyza bagyşlanan aýdym sazlar konsertiň özüni düzdi. Paýtatymyzyň 140 ýyllygy belenilýän ýylly Türkmenistanyň ak mermerli Aşgabada bolan söýgüsi hasam belent ilham joşguny bilen wasp edildi. Belent ýanglanan aýdymlar hormatly prezidentimiziň parasatly baş tutunyny nurany geljege tarap önemli gadam basýan ata watanymyzyň şuňky bagtyar eýamyna çäksiz buýsunjymyzyň beýany boldy. Aýdymçylar hemem bayramçylyk dawrasyna gatnaşyjylaryň ählisi tarapyndan bilelikde ýerine ýetirilen alkyş size arkadag atly watançylyk aýdymy Türkmenistan konstitusiýasynyň hemem döwlet baýdagynyň güni münasibetli gurulan konsertiň ajaýyp jemlenmesine urildi.
Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmenistan'ın Sağlık Uğraş ve Derman Senat Ministrligine Mi 17 kısımlı lukmançılık üçün yetlenen tiz kömekli kuşları sowat berme münasibetli hoşarlık masadı geçirildi. Hoşarlık masadyna çykyşydanlar Sağlyk Uğraş ulgamyny ösürmekde amal aşyryyan özgörtmeler üçin hormat prezidentimiň sawalsyny aýtdylar. Hormat prezidentimiň degişli urda durmuşy geçirýän işler netijesinde ýurdumyň Sağlyk Uğraş pudugyny ul üstünlükler gazandy. Sağlyk Uğraş merkezleriniň hassahanalylaryň häzirklaman lukmançylyk enjamlary bilen üçinedilmegi raýatlarymyň bekbidini gönükdirlendir. Watanymyzda hormat prezidentimiň nagtaşy ýaly Türkmenistanyň her bir raýatynyň saglygy uly baýlykdyr. Masada gatnaşylar özleri bardy, pudu ösürmekde edýän aldasy üçin hormat prezidentimiň sawwasyny aýtdylar. Hemde ýurdumyň saglyk ulgamynyň ösürme urduny ahlasy, netijeli işlejekdiklerini inanyrdylar. Masadyň ahyrynda gatnaşylar hormat prezidentimiň adyny bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatlaryndan bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 18-nji maýda saat 20-den 19-njy maýda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynyň Askemrut hawa bolup Edimrat hukumatardan tilis 14 metr kaýerlerine 16 metr için ýetýän şemal ufer hawa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 22-27 gradus maýl bolar. Ahal welaýatynyň Askemrut hawa bolup Edimrat hukumatardan tilis 14 metr ýetýän şemal ufer hawa gejesine 17-22 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Maro welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirab hukumatardan tilis 14 metr ýetýän şemal ufer hawa gejesine 15-20 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirab hukumatardan tilis 8-13 metr ýetýän şemal ufer hawa gejesine 14-19 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşawd welaýatynyň ütkäp durýan bulut hawa bolup hukumatardan tilis 7-12 metr ýetýän şemal ufer hawa gejesine 15-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda Azkim bulut hawa bolup Demirab hukumatardan tilis 9-12 metr ýetýän şemal ufer hawa gejesine 18-20 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 10-nyny magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagy arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tolun bölejikleriniň meşhurynyň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýan pasyny, howanyň derejesini üýtgeýäni nazaran, pasla gurageýindigi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler. Bu düdümleri berk berje etseňiz, ýylyňyzsyny pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly bagatlarda tüşürýän, ýakly tüşüň özüni bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş salaň ýerleşler.